unutup dünýäň gamyny, synlap säheriň daňyny, yalançyň geýip hamyny gitjek. Umydym anamym üzüp, bagtymy ykbalan süzüp, aklyga garany düzüp gitjek. Ýolup söýgüýüniň gülüni, çekip bärden gümemi, insaňy gitýäs gömülüp gitjek. Men yalançy, sizem dogry, barmy mundan beter urgy, bolman kam tüýkösme ogry gitjek. Geçmişiň dersini soýup, girewine gussamy goýup, ýalňyzlygyň gözüni oýup gitjek. Kalbymy gorap awçydan, bagty dalaşgär sawçydym. Ýogny, ýakyn saýjagym gitjek. Meňzäp otly kersene, düzügi öwrüp tersine, öýkäniň münüp gerşine